Hudaý Taala enatamyda uf diýmeli dälipdir. Enatamyda uf diýmek dogry däl. Onu da günah bilen mirza etmeň diýdi. Öz enemi de günah bilen büýrünni etmeli däl bolsa, dostum aýtdy, heleyim aýtdy, ärim aýtdy, ya näme aýtdy diýip günah etmekdi dogry boljak. Hudaý Taala yaradan beýik Allah'ın büýrüniň tertip alyp tuqa, enem diýeni edmeň diýip tuqa Hudaý Taala, dost ya başga kişi nädire diýen etmek dogry bolar. Nädire dostun ya bir zadyň ýüzüne galyp, ya heleyiniň ya dogunyň ýüzüne galyp, din bernamadan galyp, öz imanyna zerer bermeli. Qaça iştibalatdy. Qaça sonra ökünmege ýetirýän adam eşitsin, hala eşitmesin. Halamın halk kulak assın, hala kulak asmasın. Resulullah jan bir kanun aýdypdyr. Her kim heleyiniň, äriniň, enesiniň, atasynyň, dostunyň, dogunyň ya başga kişiň göwünni tapjak bolsa bir günah iş bilen düşüneýin. Hudaýyň gaharyny getirecek, ýöne şoň göwünni tapjak. Bir günah iş etjek, şoň menen heleyini hoş etjek, ya ärini hoş etjek, ya dogunyny hoş etjek, ya atasyny hoş etjek. Resulullah'ın wa'desi. Meselen bir dogunyny hoş etjek günah. Hudaý näme der diýe? Şo dogunyň özüni şoňa musallat edernik. Yani wagt men näme diýip şundan çürümdägi bu kadar işler etipdirin diýip şol adam hem dünýesinde ökünjek hem kıyamatynda ökünjek. Hudaýyň gaharyny getirdip bir adamyň göwünni alsak neler çeker. Ondan çürüm adamyň göwünni tapjak bolup ýürmäýin.